Salam qadırlı vatandaşlar, salam mehriban iyileşler. Bugün men size yeni bir goşguyumu okap bermekçi. Ady wagtyň geldi. Kime degişilligini soňuna özüňiz düşünýärsiňiz. Gara yer ýatyr garaşyp, seňňeleriňe agdyny açyp, niçe janlar gitdi uçup, seň hem gider wagtyň geldi. Mally hally Karun gitdi, ençe hanlar Hatun gitdi, sen ýydyňdan Paýtun gitdi, sen hem gider wagtyň geldi. Göz aýlasaň ýaşan kändir, kimse agyr, kimse sandyr. Gara nefsiň pullangandyr, sen hem gider wagtyň geldi. Bu älemde deňlik ýokdur, biri aşdyr, biri dokdur. Alyp gitjek malyň ýokdur, sen hem gider wagtyň geldi. Nur aýdarmen adalat bar, älemde bir keramat bar. Halk boýnuna melamat bar, sen hem gider wagtyň geldi.